Selamünaleyküm hormatly tamaşaçylar. Bugünkü sapamyzda siz bilen Arduino'da işleyen ultrasonik sensor hakkında öwrenir, sänädip işleýiş hakkında kiçik proýekt ýasar. Indi ultrasonik sensor umuman nämeler? Ultrasonik sensor şeýle signal ýaly goýberýär we näme signal goýberýär we öňüne bir bosaga ýa bir zat çykan wagty şo signal ýerine terpikýär we sensorun ýerine gaýdyp gelýär. Şoň üçin bärde şoňa degişli pinler goýulan. Bärde öňkü duruşýaly GND pinimiz var, GND pinimiz ýani minus pinimiz var, soň VCC pin, o da plus pinimiz, ýani echo bilen trigimiz, amma echo pinimiz bolany input ýani öz içine şo gidýän signallar alýar, trig pinimiz hem şo gidýän signallar goýberýän pinimiz bolýar-da. Indi işleýiş skemasy şoň ýaly, şoň ýaly ultra ses goýberyp ýygyny alyp bilýär. Indi Arduino bilen çatyrşyny aýlap bolýar, VCC GND'mizde plus minusmyzda çatýar, echo trigimiz bolsa öz içine kodlamyzda belgileýän pinlerimizde çatmaly. Indi şu an bir ultrasonymyz barlap görelim. GND pinimizde minusmyzda çatýar. Trig pinimizde 5'e. Echo pinimizde birkaç çatýar. Indi kodlama bölümüne geçelim. Olsa kodlama bölümüne gelip bärdine ýa kodumuz taýar. Bizim serial begin dokument diýmek, ýani özümüz şu programmamyzy işletip başlaýar. Pin mod 2 bilen output berýär, pin mod 5 bilen hem input berýär. Ýani ikinji pin bilen signal goýberýär, 5-nji pin bilen hem alýar. Indi long distance girýär, näde işletjämiz digital write 2 low, soň delay bu ölçeme üçin öz aýratyn ýazylýan programma. Indi aşağıdaky distance bu näme deňmelmeli? 2'ye bölüp ýene de 29'da bir bölmemde deňmelmeli. Ýani bärini düşündirmek uzunrak gidýär. Şoň üçin biz kod taýar kodumuza ýani descriptiona goýup, şo taýdan alýarsyňyz web saytymyzdan. Indi kodumuzy ýüklep görelim. Häzir Arduino'muzy satyp yani şu taýdan portumuz fazla kom3 diýip alýar. Näçe Norta zagrunskaya kodunu diploýar. Kodunu diploýny. Indi häzir şu taýdaky monitor portu diýip bölümde şo taýda näme işleýänligini görbilýär, şu taýda ölçäänligini ýazyp oturýardy. Elimiz golaylaşdyramyzda aralyk azalýar, elimiz daşlaşdyramyzda bolsa köpeýär. Yani işleýänini suda edilýär. Şeýle elimiz goýan wagtymyz ýani ses tolkuny ýakyn aralyga degip ýygyna gaýdýar we ekranda görüşimiz ýaly aralygymyz kiçelýär. Soňra elimiz aýran wagtymyz bolsa aralyklar ulanýar, sebäbi ses tolkuny hasdaşa gidip bilýär. Indi orta ýa ultrasonik sensorymyz arkaly aralygymyz daş bolan wagtda ýaşyl svetoformyň ýaşyl çyrasyny ýakýar, aralygymyz golaýlan wagtda sar çyrasyny ýakýar, has ýakyn olan wagtda gyzyl çyrasyny ýakylýar. Muni başga nerelerde durup bolar, mesela maşinlarda şoň ýaly öňüne goýup bolar, radar hökmüne ulanyp aralyk ýakynlaşan wagtda duýdurar ýaly, ýani bazy signal goşup has ýakynlanan wagtda gıýgyrdyp aýdar ýaly sürüjini duýdurar ýaly. Svetoformyzda geçen tapaklarymyzda düşünürdik. GND'miz minus'a çatýar, soň green yellow redimiz var. Her üçin aýratyn pin aýrýar. Olar çatýar başda green yellow redimiz. Indi GND'mizde minus'myzda çatýar. Soňra green'mizi 8-nji pinimizde redimiz 9-nji pinimizde yellow'myz 10-nji pinimizde çatýar. Indi häzir kodlama bölüminde geçýär, ýani näme diýär? Ultrasonik daşda wagtda signal daşa goýurylan wagtda ýaşyl, golaýlan wagtda sary, has ýakynlaşan wagtda gyzyl alýar. Indi ýene de kodlama bölüminde geçýär. Indi olsa kodumuza ýene de bölümlerimiz goşalýan. Ýani biz aýdypdyk 8-nji, 9-nji we 10-nji pinlerimiz bolanýar. Ýani bäri hem şo pinleri girmeli bolýar başda.
pin modumuz bilen birinci tekinjimizi girýär. Output görünüşine. Sonra 9 ve 10 yılımızda medle şonun ýaly copy paste edýämiz. Yani teňimiz ýok. 9 aşağıymda monitor. Inova işleşmemize göre if aslanmak C++ diline ulanışýaly. Näde ulanyp bilýär? Şu taýdan bir tane if clause'ny açýar. We diýär şu taýda distance de bilen elledikde aralygymyzy. Şoň üçin meselem if d yani distance'ımız 15'den ya da 20'den kiçik olan ya ulu olan ýagdaýyna ulu olan ýagdaýyna indi ýaşylmaz ýakmala ýaşylmadan high pine satanmyz görýär. Tek 9-10 pine satypdyr. Yani digital array 10 pinimi de tak bermeli. Sonra yeni de bir if başlayız. Bu ifimiz de olsa distance'ımız 20'den küçük olmalı. Ve 10'dan ulu olmalı. Münýalak bolan ýagdaýynda da bizim sar pinimiz ýakmaly, sar pinimiň haýsyna satylanyna görýär. Tekinji pinimiz satylgy, şoň üçin şoňa digital right bilen bakýarys. Indi üçüncü infonky ifimiz goşýar. If in the distance'ımız 10'dan küçük olan ýagdaýyna 9-njy atak berýär. Ina kodumuz şu taýda ýazylgy nämetdir? Egerde distance 20'den uly bolan ýagdaýyna 10 pinimiz ýakýar, ýaşyl pinimiz galan pinimiz öçürýär. Egerde distance'ymyz 10'dan uly we 20'den kiçik bolan ýagdaýyna da 8 pinimiz ýakýar we distance 9'dan kiçik bolan ýagdaýyna da 9 pinim ýakýar. Şo ýagdaýlaryň hiç ýeri bolmadyk ýagdaýyna da hemmesini öçürip goýýar. Ina kodumuz şu taýda taýýar. Näme websaytymyzdan menam download edip alyp bilýärmiz. Onuň da biz descriptionda linkini goýar. Şu taýdan alyp bermeli. Biz ina kodumuzy ýükledik. Häzirni işletişinden size görkezler. Bundan uly bolan ýagdaýyny, ýani 20'den uly islendik sanalan ýagdaýyna ýaşylýan görüşmez ýaly bärde de ýaşylýan dur. Sonra näme diýdik? Indi meselem 20'den kiçik bolan ýagdaýyna we 10'a ýakyn bolan ýagdaýyna sarýan ýa-ni görüşmez ýaly sarýan ýa. Ve has yakın olan ýagdaýynda gatty golaylaşanlykda menne gyzylýanmal, anada gyzylmaz. Yani ultrasonyň ses goýuşyna şonýalyk üç renk arasynda şey gidip gelip durýar. Islenlik gereçellik goýurulýar ultrasesini. Ondan soň şo taýdan şeýle alyp özüňiz näme bermeli. Yani bugün kitaplarımız şulardan şulara öwretdik size. Indi kitaplarymyzda nesip bolsa bir taslama ýa-ni proýekt çykarar. Ultrasonik arkaly bir servomotorlarymyz arkaly indi kitapka görüşýänçe koşum sağolun. Biram ýene de kanala agza bolmaň ýatdan çykarmaň, halasyňyz like goýun we tesir, öz pikirleriniz barsa tesirlerinizi ýazyn. Şolara seredip okar we bahalandyras, nämelerimiz düzeltmeli, nämelerimiz gowlamaly hakynda pikirlerinizi alsa ýazmaňyzy haýş edýäs. Hoşuň sag bolun.